adamın niyeti ne hil bolmaly? Adam niyetinin kömegi arkaly nire barýanyny, nämetleýänini biler. Niýe arkaly ýol tapmagy maksadyna ýetmegi öwrenir. Yol tapmak hem maksada yetmek adam häsiýetine ne hil täsir eder? Ençeme kiçijik işler bardyr boli, olar adamyň niyetine görä bolar. Özü ýekejedir bolin müň san çäç berer, damjan derýä urar. Niyet gowy bolup iş tutuluna laýyk bolmasa onda ne hil bor? Müminin niyeti amalından hayırlıdır diye Peygamberimiz. Ahyrynda ýagşy niyet oňa diýiş bilen birleşip bitegleşermi? Ýagşy niyetliğinin ahiram ýagşy bolar. Adamlar käşge hakyky güýjüň öz kemçiligini bilmekdedigini bilsediler. Kemçiligini bilen hakasygyny manam biler. Şondan soň güýç diýilýän zada başga gözle garar. Daş törek oňa öz diline süýjü mukam bile seslenir. Hem ajady hem süýjeti bilenmi? Gelen yerini bilýän şüýün gahar boldy, gadyr boldy tapagydy näme? Salamu aleykum. Hawa aýdy berin. Men adym Salih Demir. Şu dara işe berildim. Size habar edilen bolmaly. He Hawa, bilen taňa garaşýadyk. Geç berin, ertede başyny ýanyna elteýin. Maňa ýene ýaramaýanyň aýdyp ýalan sözler bolsa sorajak bolýarmy? Ýok başlyk. Ine täze işler geldi. Onu siziň bilen tanıştyraýyn idim. Salam Mehra. Men Salih Demir. Gije galypdyň. Öde milkinji gün. Men daň bilen size azara goýmaýyn diýdim. Ýalňyş düşünipdiň. Hasan, seni işiň bilen bolýar. Şu edarada sen bilen bile 3 adam bolýar. Başlygam ödüm. Ýöne her bir iş hemmelere degişli. Onsa da meşgär etdi ok. Men düşünýän Mehra. Giriş bölümü hemme araşyk bölümlerine ýaly. Hatlar şu ýerde kabul edilýär. Ine şu taýda gelen hatlar taýhallaýar. Ana o ýerde iyi berilmen hatlar oýlýar. Bu kutu. Şu ta bolsa, bolgyz hatlar goýulýar. Ona näme diýdiňiz bolýa? Häzir aýatda ýoklara gelen hatlar. İyi beren ýa-da iyi berilen adamlar näme bildi bolanlar. Şeýle hatlar ine şu ýerde goýulýar. Bu iş köpden çöýdüm alyp barýan. Sen işlemeli ýerim. Nähir beg. Bir mesele ýüze çykdy gelip gideýdiňiz. Barýan. Sen Sen şu ýerde garaş. Allah can, sen beýikdiň. Sen ýyldary çarajyklar ýalyp nähil oňat ýaradypdyň. Aýam şoň ýaly. Ol çaralan kömegi bilen geýje töwremiz görüp bilýär. Eýdim şeýle çaralar has köp ýaradyp bilermiň. Onuň men geýjelerini gaty gorkmyn. Ýadan onur. Gaderli onur. Näme üçin beýle hat ýazanyň bilemok. Men pikirimçe bir nime çynla kyýyşlar onu gyzyklandyň gowurdy. Meselem ay ýagtylygy günden alýar. Ýyldylaram şeýle. Demini garanky gaplanyny ýyldylar ýagty görnýär. Alym bede şeýle diýär. Ýagtylygyny alymdan al. Başga zatlar üntüň bölme şeýle hatlarym ýazma. Şeýsen has köp zady öwrenirdiň, hemem dogurçul bolardyň. ne yapıyorsun? Sen näme diýäň? Nime men Şu urdan ödüm işlerini aýtmadym mı sana? Näme diýýär? açyk duran gizliýindirem öýtmändirin gözüme ýylaýdy. Inniki de gaýtlanmasyn. Gamza. Kaka, Ece kakam Men elli. geldim Gamza. Kakacan. Kaka, ne bolýar kaka? Kaka men Gamza. gorkýan. Kakacan, Gamza. kaka men gorkýan. Gamza. Kaka, Ne var? Näme? Näme eser edýäň? Hadi işini Bar başına, işiň hadi. bilen bol.
İyi günler. Salam. Bana barka verseňizle. Bolýa, häzir bereýin. Bağışlaň. Azajyk pulum bar, şoňa düşermike? Hayır olmaz. Yok, düşen ok. Onun gibi Yine bir şon tane şopul daha verem. olması lazım. Başga yok da. Ben anlamadım. Men bilem ok, bar ejengden pul alıp gel. Ejem bana pul vermez. O zaman Onunla mı arkada bolmaz? Feride, Adım nereden bilýäňiz daýy? hatyn gözüne ýadylga. Şondan gördüm. Wii, şeýledir o. yine o saçma. Yine de şu bidere katlan biri. Näme diýdiňiz? Yok, hiç tahtiyem yok. Sen cübüğünü barla. Belki yine pul var bolaýmasyn. Yok. Canım sen Anter edip bir göre. Çyndanam bar ekene. Indi şu pula marka düşäýärmike? Elbette düşür. Al Yine al markanı. Sağ olun. Rica ederim. Bolýa. Merhaba. Beride salam. Ey Hudaýjan, hemmeler men adym bilýär. Yaňy şol adam bile gürleşip durkan işitdim. O yere elin etine oy diyen. Hawa boyum gaty gysga. Ziyan yok. Ulalaň soň öser. Men sana kömek ederim. Sağ olun. Baş üstüne. Allah. Allah can. Men adım Feride. Men 8 ýaşymda. Kakam gatyna ýatak. Bir öwejim bar. Meni halan ok. Maňa erwedi işler etdirýär. Men gaty gynanýan Allah can. Gaýrat et, maňa kömek et. Kakamy da kömek et. Gaýrat et Allah can. Wah görgülçük. Ören akyllyjak edeken. Awwa, gatda uraýdyň Feride gat akyllyk ýyjagat. Ýeri ondan kömek edersmi? Oňa mähir we kömek eder. Ýöne ol öýüňiz bilýäňiz kömek eden oga. Gaýtan ters jogaplar ýazyp berýär. Çağalaňam başyny garjyşdyrýar. Alad etme. Oň ýadýan hatlary çağalara ýeten ok. O nähili? Olaryň ha berdi. Çağalara gitmeli jogaplar gidýär. Hudaýa şükür. Ýöne Feride näme bolar? Aýtdyma, oňa mähir kömek ederdi. Ýöne ol kömek eden o ahyryn öýüňiz bilýäňiz. Eder, muň üçin senem mähir kömek edersin. O nähili? Oğlum. Oğluk mani sen o. Üngünden al kaşamda var. Gat füýüz bolupdyr başlyk. Afiyet olsun. Naş bolsun. Yaptır. Yine her ýerde birini getireýinmi? Hawa maňa getir. Yok sağ olun. Öňüm ikisini Şu hal. Öýüd bolşuňa bir seret. Üýtüşik zat ýok. 40 ýyl bir gedek gelýär. Olum Talih agan arkadan sag bolagam. Naş bolsun Hasan. Teşekkür ederim. Sağ olun. Benim Öýden başga ýerden ahar edilmek endigim ýokdy. Öýdüm. Başga birine ahara çağıranna da. bu ilk Ýöne çok teşekkür bir ederim. ilkinji hepin soň gedek bir sağ olun. Hadi. Hanonnu ara atnaşyk bölümine baraly. Ýene bir azajyk oturalyň başlyk. Ýene bir käde çay içeliň. Entek 20 muntagy bar. Ama Otular gelmeli. Hasan gidip açar da size ederek. Biz ýene bir az oturaýaly. Bolýa. Barady ýören bitem ýarlyp barýan. Bolýanly. Soň görüşeriz. dün Anha deyin şu hatı tapdım. Munun işe yaramayan hatları bölümüne koymalı olacak oy diyen. Bu näme? Usta bize 2 tane çay versene. Häzir agam. nereden bu? Nerden tapdın? Sende ne Bu iş? sana ne edip düştü? Kıyılcağı ara atlaş kutusunu taşlaptır. Hatlar saygallap burkam koydum illi. Alıp çöğü metallim. Size vereyim neydim. Ödünüz şu bölümede işli hatları ödüm işleyen neyiptiniz. Bu kıza Bu icağı da kömek etmek için başlık.
Ne demek? Näme demekçi bolýar? Hani siz şu meýde şartlara jogap ýadyňyz da. Belki bu ýerde de kömek edersiňiz diýip men pikir etdim. Ýok, kömek etjek gel. O O başga zat, bu başga. Ben çocuk. Men şagalym göz açyldyny bir zatlar çynşan bolýan, vesselam. Bu kız Bu ýyl görüňokmy kömek sorýar? Ben ona Men oňa kömek etip biljek gel. Meýle jogap käçilik boýnuma alyp bilmen, haýyş edýän. Senim gaýdyp hatlar açyp okuma Salih. Ine çaýyň adam geldi. Pomidorlar gowdura. Ýoklar muňdaşy gaty galyň eken o gow del. Bu näçeden? 1-8'den. Şu aýal görýärmi? O pomidor taýlap durka torbasyna alarsyň bolýarmy? Aljak gel. Hani almanam bir gör. Dälir etme meni. Dımgadal pomidorlar. Bolmasa qaqaňdan çykararyn gaharym. Ýöre diýýän men saňa. Gelin, gel ayarlığın. Portakal näçeden? 5'ten A gelin. pomidor näçeden? Pomidor 1-8'den. Ey Hudaý, nämersem kam? Neme bagşlaň şu pomidorlar gowmy kam menen bir Gel, açyk alaýym. pomidor alın, pomidor. Alga diýen, alga diýen. Ogryny tutun diýen. Sen şu taýdan seýregäkde garaşasyň maňa. Polisiýa. Ay. Önüne baksana Elim çocuğum. öňe seresine elim. Men bagşlaň daýjan. Dur bakayım. Durhani? Sen kimden Sen kimden kaçıyorsun? kaçacaksın? Ben hiç kimden kaçamok daýjan. Yalan Beni söyle. anlatacak bolma. He, siz aragatnaşyk bölümine daý dermi? Ne olacak? Owo, bolumda näme? Men sizi gaty gowurýan daýjan. Bolya. Goýber. Men sizi çyndanam gowurýan. Sebäbi men sizin kömegiňiz bilen Allah haty berýän. Saçmalama. Liderek zat aýtma, beýlede bir zat bolmy. Bolor, elbetde bolor. Bolaýmaly. Hatlarym Allah gowşaýmaly. Hemme zat beterlemeke bize Allah'ın kömegi gerek daýjan. Tamam. Bolya ağlama. Ağlajak. Näme beýle diýen? Näme üçin hatlarym giden ok diýen? O kadar. Günüm gaty kyn. Maňa diňe Allah'ın özü kömek edip biler. Ağlama bolya. Belki kömek eder. Goý bolya. Kömek edermi çyndanam? Hakykatdanam kömek edermi? Kömek edewersin, ýalbarýan. Bolya, ýagşy bir hat ýazyp biber. Men ne bileýin? Eýem ýazdym. Ýene birini ýazdym. Öýde ýöne iyi berip bilemok. Sebäbi markalar ýal pulum ýok. Ýöne belki men deregime sen iyi berersiň, ha? Nähile morsa aragatnaşyk bölümini işleýän. Pulsuzam iyi berip bilersiň. Ya bolmazmy? Aragatnaşyk bölümü senki dälmi näme? Hayır. Ýok, menki däl. Ýöne saňa gardyra marka berip bilerim. Çyndanam. Ona ýör bize gideli. Saňa hatym bereň, gaýrat ediň-de. Ýörüň. Bolya, ýuwaşra. Öýümüz şu jaga ýerde. 5 minutlyk ýol. Ýör hany. Aha, aragatnaşykçy daýy, şu biziň öýümüz. Gel. Gel. Bu kim? O men kakam, gaty ýarawsyz. Aha, Allah hatam, kakam üçin ýazdym da. Aha, şu hat. Muny iyi berip bilersiň ha daýy. Tamam. Bolya iyi berer. Ýaşa, muňa Şerminim degenir. Şermin kim bolya? Şermin mi? Şermin, aha, men gurjagym. Olam kakam gaty gowurýa. Näsaglygyna da gynanýa. Gamze. Gamza. Gamze. Gamza. Gamza. Eşdiýän mi Gamza? Gamza eşdiýän mi?
Gamza. Kakacan, Kızım, Gıydım, canım Ferideciğim. ýagdaýlaryň nähili Kakacan? Ben iyiyim. Men bir tanem. oňa Sen dikkatägim. nasılsın? Sen özüň nägili? Bu amca Bu kim? dahi kim? Ol aragatnaşykçy daýy kaka. Maňa kömek etjek diýe. Hatlarymy Allahy berjek diýe. Öyle mi? Söylemi. Peki sen Han sen bir oňa şey bir ikram zat ettin mi? hödür köreme de. Ýoga, biziň hiç sadymyz ýoga. Belki Belki mutfakta vardır. aşkhanada bir zatlar Hiç badyr gerek ha. yok, sağ olun. Sağ goluňa dara galma. Bir camın. Onu gör. Onu öreýäňiz mi nägil sada? Ne kadar sağ Allah hati berendir nöýdiýe. gönderdiğini sanıyor. Attın ne bolsa. Oysa Özüm bitip barýan Allahyň ýanyna. çok az. Sanalygymda bolup barýa. Muny duýýan. Ben ölmek. Men ölmekden gorkanmak. Kötü yapacak Sebäbi bir şey yok. etjek ilajym ýok. Fakat Ýöne gorkýan zadym Feride gyjak adam ýalňyz galjak. Feride canım O kızım ýejediniň yalnız kalacak. hiç hayır ýok. Dünya annesinden bir hayır On gelmez. hayır ýok. Birinin ona Oňa bir hosar çykmaly. bak Men bärde demmi sanap ýatyr. yerimden Yerimdenim turup bilemok. kızım için Gaýdym üçin dilek etmekden başga hiç istat edip bilemok. geceler Gece günni dilek edýän. ediyorum. Allah Allah'tan bir tapılıp gaýdyma kömek etse diýen. kızımı kurtarsa. Ahiri İşte bak dilegim kabul boldy. dualarım Men kabul oldu. Ben kabul Gıymırlamam bilemok bolin. Sen bir yerden peýda boldum. seni bana. Seni maňa Allahyň özi berdi. Näme? Diýen zadyň näme sen? Ne olur Gayrat et. kızıma Gaýdyma eýe bol, ýalbarýan. Gayrat et. lütfen. Maňa başga çykargy ýok. O çok çaresiz. Çykargy ýok maňa. Meni gülüme goý. Men beýdip bilmen. Tanamayan çağammy jogapkärçilik üstüm alyp bilmen. Ýok, boyun alyp biljek gal. Gayrat et. Lütfen. Ýalbarýan. Birazajyk köýke tapdym, aragatnaşykçy daýy. Lütfen. Gayrat et. Lütfen. Ýalbarýan. Näderke? Hötdötünün gelip bilermike? Vicdan uyanıp başladı. Inni kapıyını kakmak sana gally. Benim aragatnaşık çağıray. Kakacan, sen aragatnaşykçy daýydan näme soradyn? Hiç satgaydım. Yöne gürleştik. Onu ol näme üçin gaharlandy? Nirde boldun sen? Nire yok bolup gittin? Nire gittin diýen? Dur beyitme. Beyitme. Men näme etdim? Häzir üllýäryn sen. Näme üçin men diňlen ok? Üllýäryn seni. Vurma. Dur vurma beyitme. Men sana teýilgäse bar diýmedimmi? Sen näme üçin bärik geldin he? Üllýäryn seni. Seni üllýäryn. Sen goşulma. Goşulma sen. Sana goşulma diýdim. Öýe 5 manat getirmek üçin men nä günleri düşüp ýöremdir habaryň ýok sen. Öýe pul men getirýän şoň üçin men näme diýdim şöýde şo bolar. Çağa oğurluk ettirme yalvaryan. Oğurluk ettirmellermiş şeylemi? Bolýa onna. Näme ýemel, näme içmel he? Senin beýlekler ýaly işlede, näme üçin ogurlyk etýän? Menim sana kömek eder. Kömek eder neçecan? Kefini, kem bol. Gürleme barmak ýaly bolup. Urma çağa hani urma. Kakacan. Kakacan. Oyun ayta Kakacan. Kakacan. Göre. Ben acele... Aragatnaş bölümü süren gyssaly bir guty bermekçi. Bolýa, gutuňyzy şu ýerde goýuň çekeliň. Men bir marka alyp bilermiken? Bolar. Armada, Hasan ýeködüňmi? Ýeködüm agam. Başlyk gelmedimi? Bu şu markany hatyňyza gelmep şu ýerde guta taşlaýyn. Bolýa ta bolun. Yaran okmuş. Bugün gelecek değilmiş. Men sana kömek edeyim.
Allah'ım. Herne Allah'can gotula gördün. Sesiye kırılcık çıkýady. Bir lir ağam. Buyurun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sınım aýtsam Salih ağa. Ýöne öz aramyzda galsyn. Oňly boş görnýäni seretme. Haýaly bine gyýdyny yer titremede ýitirel ber hiç ýüzü asylyny. Ýöne bu bolaýmalat däme ha. Bir adam tutuşmaçlygyny ýitirmek agyr da. Dogry diýen Hasan ýöne tabyrly boljak bolmaly. Çeken hazratymyzyň bizi umytsuzlygy batyrmagyna ýol bermeliler. Aýdy beriň daýda. Hawa umytsuz bolmaly. Yüzlük telefon kartyny alacaktım oğlum. Nemçün. Buyurun. Hawa. Enim gadiyetiniz almansınız. Daşarda kalıptır kapıyın önüne. Alam da almam da sana näme? Daşarda öl bolmasın neydim de. Öl bolsa bolup geçsin. Ondan men gadyada okamok. Bar işin bilen bol. Bar. Nereye git? Diretdik awladım. Allah. Ey Allah. Gazeteyi Gazetem taşlap gidipdir. çok kötü Bu davrandı. ne degdim öýdäni ýaşlyň. Feride Feride. bir çocuk. Yine de bir çağa ogurlandy. Ýa-ni ýakyny kakaty aradan çykan. Häzir bolsa öwe eje bilen bile bolýan Feride bakadyr gaçdym ka ýa-da ogurlandım ka. Kiçijek gyýyt ýetdi. Yine benim. Yine de men sebäpli. Yine men sebäpli. Feride. Afiyet olsun. İşteň açyk bolsun Hasan. Gelsene miyden? Sag bol. İşteğim ýok. Bugünün gazetesi. Gadiýet şugun kimi? Ay okuyan yok diýdim de. Bu şol. Feride. Kim diýdin? Bu şogy. He. Elmi dama bir yerlere haty beren gyýdy var da şomy? Näme bolupdyr? Kakat ýakyny ardan çykan häzir bolsa öňe ejet bilen bile bolýan Feride bagadyr gaçdym ka ýa ogurlandım ka. Kijijik gyýdy etdi. Wagt görgülçük. Näme bolur kagam? Allah kömek edip tapyldym da herne. Allah hemişe ejidleň ýanynydyr Hasan. Muňa şeýke bolup bilmez. Hayır. Hayır ya. Yok, beýdip biljek gel. Bir çocuğun Bir çağan jogap kärçiniň boyun alyp biljek gel. Muny etip bilmen. Yine kim? Giýjem bu wagt kim geldik? Merhaba. Salam Salih. Akşamyz haýyrly bolsun Mäher bey. İçerik girtem bolmy? Elbetde gel. Gaty görme, biraz uğrum yok. Geçdigi bolsun. Yaraňyz ok diýdiler. Neme hawa? Biraz ajyk diýince alasym geldi. Deýince alyp bildiňizmi onu soň? Yok. Olan Bolan zatlardan habarlylar diýmek. duydum. Hawa eşitdim.
Bolmandyr görgülçüge. Başına erbediçiler düşmesin näherne. Allah'ın öderetliklerden gowra bolsun. İş Allah galy diýsene. Diýmek ýagdaý kynna. Aslında işin Allah galmagy gowdur. Kömekçisi Allah bolanyň dadyny ylgayan köp bolar. Onu hagyjagadyň ýalyny döwedi ýat ýerde galdy. Iýesiz, görgülçük. Bulgapçak gurt köp bolarmyş. Kömek edersiňiz diýip Allah oýy siziň öňüňizden çykardy. O düýüni eýesiz goýup uğurda tapşyran ýaly bolmadyňyzmy? Maňa näme aýkedekiň çagat ol? Näme üçin beýdiýäňiz? Hemmemiz adam dämi näme? Näme üçin biçare gol uzatmalylar? Ferit, o size golunu tutdy, ýöne siz bolýan mäherbe. Men beýdip bilmedim. Düşünýäňmi? Beýdip bilmedim. Edil gyzyma kömek edip bilmeýşim ýaly oňa da kömek edip bilmedim. Siziň ýentegin bu wagtyňyz bar. Seni edem giýişdäl. Maňa akıl berjek bolma. Men öz gyzymam halas edip bilmedik adam. Gyzym ullakan betonyň aşagyna galdy. Ýöne men öli ýaşap ýörün. Ýaşap. Ýaşaýan. Men şol wagt şo ýer dedim. Sonra Iň soňky purda deçelini olaň sesini eşdiýädim. Küçücük gyzymyň sesini eşdiýädim. Halas et meni kaka. Kaka. Kaka sen nirede? Halas et Gamza. meni kaka. Dur gyzym. Dur çıkaracak seni. Allah can maňa kömek et. Allah can kömek et. Kaka. Gamza. Gyzym. Gamza men eşdiýämiň. Gamza. Ferit saňa näme alym? Gamze bak. Gamza gyzym Ferit. Saňa näme alym? Ine Ferit gyzym. Doglan günüňe sowgat. Ferit gyzym, Gamza seslen. Gamza. Seslen Gamza. Her şey Hemme zadım şol haraban astymda galdy. karım, Aýalymy, kızım, gyzymy bütün tutuşdurmuşmy, bütün ehli umuydumy, her şey baryny ýitirdim. Iň ýakynlarıma da kömek edip bilmedim. Olar halas edip bilmedim. Olary halas edip bilmedim. Mahir Mäherbe. ölüm yok. Ölüm ýokluk däldir. Ölenler Ölenlerim gatodokda däl. az ötede Birazajyk tutar. aňyrda täzeden duşmaly. Tohum toprağa Tohum düşer. toprağa düşer. Kendini Şiineler. Ama ondan Ýöne başka ondan bir başga bir durmuş, başga bir jan emele geler. irademiz var. Erkeklerimizi berja edeliň. Yaşarken Şu dünýämizde bir täze yalnız durmuşlar üçin janlandyralyň. sana göre O sen pikiriňçe şeýle. Men bittim gutardym sana. Salih. Ne Ne gücüm. güýjüm bar ne de kuwatym. Kendine Özüne hayır degmeýän bu dünýäni ýerden peýda degsin. bundan Beýle men elimden hiç zat gelmez. Siz ýalňyş pikir edýäňiz. Näme üçin? Näme üçin ýalňyş pikir edýän? Men kiçijik gyzym üçin heýbir zat edip bildimmi? Edip bilmedim. Bolunlary ýazgyt noktaý nazaryndan teret. Gudrat galamynyň hikmetli tetirlerini oku. Şonny erkekligiň nähili janlanşyny, umydyň sen nähili ayağa galdyrşyny görersiň. Bar şeýlemişem diýeli. Bu durmuşda kime näme kömegim deger? Ha? Aýt da Salih.
Feride näme? Şo küçücük gyz näme? Çok geç geç. Inni geç. Şimdi Häzir men ýeke oý. Gaýrat et. kızımı Näme? Gyzym halaf et. Gyzym halaf et. Halaf et gyzymy. Yalvarýan. Gamza. Gyzym. Kaçma, gayret et. Gitme. Gamza. Gamza. Gyzym, taşlama meni. Koyup gitme gyzym, Gamza. Gyzym. Kime bak? Enim kimi gözleýän? Men neme? Küçücek gyzdan habar barym diýip torajokdum. Belki ejeti bilen gürleşip biler. O näle ejetmiş, ini. Olur ýaly hele eje diýip bolmaz. O çağaçyk gaçanam bolsa, oğurlananam bolsa, ol aýalyň zulmundan adyny. O çağaçyň kakdy ölünden soň göreni görgi, çekeni ýedet boldy. Käbatdyr barp maňlaýyny beri aýtyn gelýärdi. Ýerteň oň näme bolýan? Men neme hiç de adam däl. Ýöne habar tutaýyn diýdim. Ha o çağaçyk şeýit bitdi de. Menem öýdäkim her gün dilek edýär. Ul gyýjaga da Allah kömek etsin nädi. İnşallah bir rehimdar adama duşar da olam. Onu kömek eder belki. Küçücük feride gaty edipli, gaty akyllyca gyýdy. Kakadyny meň diýdi. İnşallah ýagdaý gowdur da herne. İnşallah. Belki şu ýakynlyk baglara baryp görseň şu ýerdekilen gören bolmam mümkin. Şolardan sorak göräý. Sag bolun. her sabah Çındakay çemenesilen gölde olan ehlisi hükman hayra ýazar. Sizin pikiriňiz şol ýürekden ýapyşýarmy? Biz pencereden seyrediyenlerden biridir. Bildirilmese gaýyp adam bilip bilmez. Ýöne Allah'ın razyligi üçin ýola düşeniň ýoluna tiken oýanlar köp bolar. Näme üçin beýle bolýar? Insanyň yaradana dogry sygynmasy üçin özüni aradan aýryp hemme ýyşdy hakyky yaradany görmek üçin. hoş geldin. Hoş geldin ağam. Näýe nahar getireýin? Men aç däl, sag bol. Diňe çaý içek. Häzir ağam. Buyur. Ene alın. Oho, bu şol goýdy. Tanıyor musun? Tanıýam ony. Gaçdym ýa oğurlandymy? Ey Allah. Agamjan okumaň goýdy, gyn ýerde göreniň aýtsyna. Şu taýda gördüm, şu taýda. Görenmasaň näme üçin onu goý berýän, ha? Aç eken nahar verdim. İyip gitti ağam. Hemişe gelip giden garip çağırdan bir yırdır öýtdim. Affedin. Bagşlan. Gat görmän. Birden gydaýypdyr. Deleli ýok ağam. Dogry maýdan habarym bolan bolsa goýermezdim. Ananaýyn. Peki ne zaman? Bolýa, ol haçan gelipdi? Bir saat töre boldy. Haýsy tarafa gitdik, öýtüp bermedingmi? Şu tarafa. Sağ tarafa ağam. Bolýa, sag bol.
Feride. Feride. Bıraksana. Göýber gyýdymy? Dälimi sen näme gerek saňa? Başla göreyim. Men onu başka bir gyýjady meňnet. Toba. Başla. Gyýdym, sen näme üçin tanımayan adamlaryň bilen gürleşýän? Küçükde çağırar häzir bolmalygyny bilen okmy näme? Ýör hany? Gaýdyp şey diýme. Bolýarmy? Men hiç saat etmedim eci. Allah can. Yalvarýan, onu tapmagy kömek ber. Lütfen. Yalvarýan. O küçük Şu küçücük gyý tapmagy medet ber. Ne hili gowy delege diýe. Rabbini tapmak için antan atagalla eder. İlki niyet soň höwes ondan soňam dilek eder. Ana şondan soň rahmet üstünleri on kalbany bir doldurar. İman arkaly aýdyňlanan köňül Yaradanyň hatyrasy üçin ähli yaradylanlar bilen gyzyklanmaga başlar. Mevlam görüldü neyler, neylese gözel eyler, şeýle dämi? Feride gyýdymyz mähir üçin nähil oňa sebäp boldy. Hawa hakykatdan hem oňa sebäp boldy. Dede atı. Häzir bolun atı. Hey dede. Atam, Serhat bir boş. Häzir bol atam. Häzir bol atın. Pastı ara gatnaşykçy daý. Feride. Allah'ım Allah sana şükürler can olsun. şükürler bolsun. Meni öýejeme bermersiňlermi? Gelin haritler ardanladı. Bular näçeden? 5 lira. 5 liradan amır baha bolarmy? Hani gel aljaňçynyň olsa, ardan bereň. Şunu bersem bolarmy? Yok, olmaz. Bular näçeden? Başga renk bolýarmy? Yok, bolmaz. Haritlaryň emme sow, saýla berin. Tutun oğreni. Tutun oğreni. Bu men kapçımalı Tutun. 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 Tutun oğreni. Tutun necesi? Tutun diyen. Tutun Tutun oğreni. oğreni. Tutun Tutun oğreni. oğlan. Ankağa çık var ya tutayım. Dur kaçma dur. Dur kaçma. Ilga. Dur kaçma dur. Bol haýda. Sana nälet bolsun, ogyz bolmasa gaty nire gitdik ha ogyz. Hani Gel şöyle. gel şu tarafa geçelim. Merhaba. Salam. Gel bak. Gel hani. Hadi. Çok aç. Acıktın mı? Gaty acıktım. Näme ýesin gelýär han aýt? Ýesim gelýän zadymy aýdyp bilermi? Pulumuz ýetermi? Hawa yeter. Onda bir etli gutap, biram gatyk. Şu jagadım bari. Hawa, ondan köp garnyma sygmaz-a. Bize 2 saniyetli gutap bilen 2 gatyk bersene. Häzir derrew getirýän. Ene baş üstüne. Al. Sağ olun. Yemeğini Naharyny ondan sen Lukmanyky deň. Näme üçin men näse agladymmy? Yok. Ýöne şu yaralaň üçin derman alarys. Ondan derrew gutularsyň. Köp sağ bolun. Hadi bak. İyi hani naharyň sowamasyn. Vah köpey oğlu. Biz berde bir kapçık oğurlamak için başagay bu bolsa berde keyip çekmeli he? Polisiya. Polisiya gayret edin, kömek edin, gayret edin. Hani köşeşiň rahatlanyň, özüňiz dursaň näme boldy? Şu restoranda kıydım oğurlanan adam otur. Kıydımam yanına. Gazete havarım çıkıptı kömek edin inspektor ağlap gözlerim kuğradı. Neçe günden beri kıydım gözlem Mecnun'u döndüm hemen. Parmadık koçam kalmadı Allah can bana kömek edin. Bolun hani tutun çağı oğursunu. Karnım doydu, häzir yarılýan.
Han onu oturuli. Ondan Lukman'a gidelim. Bolya. Ömrümde beýle tagamlana haryk görmeýändim. Sag bolun. Noş bolsun. Tutun haşadım çağam oğurlanadı mene şu. Kıymılama. Çağa oğurlanın çilti saklamalı bolacak. Ben çocuk Näme men çağa oğurlamok, ýalňyşaňyz. Oğurladı. Çağam oğurluk dilegçilik ettirecek bolýan bolsa kim bilýär? Yalan söýleýär. Oy fereseňiz bilen çağaçyn gök dalak edip dur, urup dur, ýüzü gözü persala wagt çağaçyn. Yok, yalan söýleýär. Aragatnaşykçy daý etmedi bu yaralary. Wagt köşegim. Feredin o çağa nähil gorkudyp dur, gorkusundan ýaňa yalan söýleýär. Arkayın bolun ayarlawyn. Polisiýa bölümine eklesini anyp alır. Bolýar. Görüm. Gyzyň şahidnamasam ýanymda. Gelin hadi. Hani yürü. Yürü değil ya sana. Benim bir suçum Suçun yok. hiç günahım yok ahire. Näme üçin men bu ýere salýaňam? Men hiç ýer we diýişe demok. Han bol yürü. Bol. Yürü. Ben bir şey Men ýer we diýişe demok. Derine utaryan şu yerde bolurdun. Günahına ok bolsa belli bolur. Demal bilemok. Demal bilemok. Çıkarın meni bu yerden. Çıkarın. Çıkarın men hiç saat edemok. Han dost gel şu yere. Gel hani. Gel otur ştaydı. Bu da geçer. Geçer kıynanma. Gir, yürü diýen. Goýber meni, goýber. Oy samsyk gyzy sen. Yalancı. Yalancı, sen yalancı. Aragatnaşykçy daý oğurlamady meni. Men özüm gaçdym. Hemme zada sen günäkär. Men uranyň üçin oğurluk etdiren üçin. Gürleme necip. Yelmek goýberýän nädir? Polisiýa daýlary gurrun berjek hemmesini. Ol etmedi diýjek. Sen hem oğurluk etýäniňi aýtjak. Köp bilýän sen. Hiç de demek bilmersin. Sen özüňi kimdir nöýdýän? Kimdir nöýdýän? Akıllanýançaň şu ýerde durarsın. Akıllan käreden işime yarap başlandy diňe şonu çözerin seni. Goýber meni. Kömek edin. Kömek edin. Goýber meni. Şuň üçin tas tutulypdym men. Goýber diýen. Kömek edin. Haçan aklyňa aýlansaň şonu goýbererin. Goýber diýen men saňa. Sensiz oğurluk etmek başa baranok, sen çağa. Şoň üçin hem hiç kim senden guman edenok. Ýigrenýän seni. Maňa oğurluk etdirdin. Aragatnaşykçy daýyn sokana sallyrdın. Ol gaty gowadym. Gowadym. Gamza. Gamza. Adam var nerede? Kim var o yerde? Berik. Berik. İra var öden deret. Halat edin meni. İniştaydan ses geliyor. Berk gelin. Hani bolun. Bolya arkayın bol. Karaş seni yer halat eder. Oğluk mu? Hedir bolun oğlunur. Bolya. Hani bolun oğlunur. Ay etme. Oňat bolurdun. Oğlunur tere tavrak bolun. Oňat bolurdun ağam yatın. Yat. Oňat bolurdun. Bolun oğlunur. Bolun ýoşrak. Hedirek bolun. İyileşeceksiniz. Kasrayman. Arkayın bol. Emme dat kov olur. Ýoşrak bolun. Hedirek. Mahir Bey. Bäri bäg. Senin Gel işin bu var. ýerde näme işleýär? Seni görmäge geldim. Neden? Näme üçin? Ha? Bak şimdi Innem men çağa oğursu boldum. Sen sözüň dinlänim üçin işimi? Awraýmy yitirdim. siz Siz men näl? Wujdanyňyzy diňlediňiz. Sen aýdon ha? Muň nähil peýda boldy? Näme ýarady? Men wujdan tutuş dünýäni halat etmäge ýetmedi. Özüm halat etmäge de ýetmedi. Hiç kim maňa bir çağa kömek etjek bolýar diýmedi. Bir çağany oğurajak bolýar diýdiler. Derrew gaharlanyberme. Nämeň nämedigini Allah bilýändir. Ahyrynda näme bolmaly bolsa şo bolar. Adamlaň näme diýjegini, başyňyza nämeleň geljegini öňünden gaýg etmäň. ben bir şey. Men gaýg etmän bir wagt taşladym. Ýöne şu gyz başyma bela bolup ýynyňdan ölýän.
Bu söyle. Bay diýenleriňiz hakyky, fikir edýän zatlaryňyz däl. Haýsy bolanyny näme tapagy duar. Görýän ahyrin. Dün gydym üçin ýalbarsamam, onu halat edip bilmedim. Häzir bolsa oşagal gyd üçin elim açdym. Ýöne görüşüň ýaly. Demir gözeneň aňyrsyn otyr. El terapiýaly barmak feowda eden ýaldat däldir. Allah adamlar her hil külpetler bilen tynagdan geçirýär. Ol bizi tynada, biz onu tynaga edip bilmez. Neyse. Bolya Salih, bolya. Menin umydym üzüm. Bana göre. Bu men höttesinden gelip biljek işim däl eken. Mähirbew. Umytsuzlyk ýeňleşi baştan kabul edýänliň işidir. Ol adamy asmaz eder. Ýekece de gowy işe ýol bermez. Gayrat edin, umydyňyzy ýitirmeň. Men umydymy ýitirenme köp wagt boldy. Men umydymy aýalymdyr gyzym bilen toprağa dugladym. Kömek edin, halat edin meni. Ketgesiňi, ketdiýen ýer çekmiş diýip, ogan öldüň. Meni halat edin. Halat edin. Yetet, gohun ýoksam işiň görerin. Düşündiňmi? Ketgesiňi. Elim ağrıyor. Çöldürüp kaşık bolýan, he? Şeýlemi? Behet diýen men saňa. Behet diýen. Delirçek bolýan meni. Agyr sen öldürüp diýnerin. Kömek edin. Çözün meni. Kömek edin. Elim ağrıyor. Çözün meni. Elim ağrıyor. Ne o? Näme boldy? Kesin galy welin aklyň aýlanana dersiň-de. Kaçıpdyr. Hayvan! Canavar! Feride! Feride! Menden eglige garaşma dur diýen men saňa. Dur! Ilgama diýen dur diýen. Dur diýen. Gel berik. Derrew tutaýsam öldürýän seni. Yok, düşündüm kalmadı. Anancımam, umydymam, hiç sadymam kalmadı. Gaty howluýaňyz Mähirbew. Her bir kynçylygyň ýanyny hökman ýeňilligim bardyr. Men bütün ömrüm kynçylyk bilen geçti. Bulan hemmesine sen düşünüp bilmersin. Mümkün ýal. Men öz erkime goý. Indi gaýdyp geleyme. Bar. Öňe seresere ýaşly. Tap mındıra tutdyň-a. Türkçülük şahadatnamasyny satyn aldyňmy ýa? Bu durmuş şeýle Salih. O kız Oğriz ana, iň soňunda köçede galmaly boldy. Ogry bolarmy? Näme bolar? Wagty gelende görürs. Bu durmuşyň insaby ýok. Edip bilen edýä. Edilenem sürünüp ýör. Endiňe bir taraplaýyn teretme Mähirbew. Durmuş niçeme gözellikler sırlar bilen doly. Özüňi dörtäp gowja tynlamaly. Güzel. Gowja tynlamalymış. Näme bar? Näme men gow tynlamaly? Ne oldu? Ütküjek zat näme? Oýnanjak mı zatlar? Hayır. Yok. Gow gören, gow pikir eder. Gow pikir edenem durmuşyndan lezzet alar. Çık git. Uğraş yerden. Menen tek aýçakda atlanmaýdyp guturamak. Polisiya! Polisiya! Çıkarın bunu bu yerden. Çıkarın! Polisiya daýy. Andurgaýdym özüm dursa näme bolýar? Polisiya daýy. Aragatnaşykçy daýyň günäsi ýok. O meni ogurlamady. Barny öwýenem günäkär.
Maňa owurluk etdirmek üçin etdi bu zatlary. Tökmet atdy. Ananmasaňyz öýe gidip görüň. Bir giden gapçyk bar. Menem o ýerde daňyp saklady. Doğurdan kaçıp geldim. Aragatna çıkçıdayın günäsi ýok. Bolýa brat köşüş. Aragatna çıkçıdayın günäsi ýok. O hiç adam eden o. Bolýa brat köşüş brat. O samsyky polisiýa habar berenler. Men gaçaýmaly. Howa men gaçaýmaly. Allah canım. Allah canım ne molýaka? Ular barha köpelýäle. Ey Allah can. Aç kapyny polisiýa. Açyň kapyny. Aç bolmada kapyny döwer. Kapyny açyň polisiýa. Açyň kapyny. İçeridedigini bilýär. Açyň. Kanuny boyun egiň polisiýa. Bolun açyň kapyny. Dur gaýmylama. Demek Salih başga bir işi berilipdirdi. Birden nädip beýle bolýar. Bir teşekkür. Oňa sag bolsun aýtmakdy ýetmedim. Sag bolsun näme üçin? Näme diýsem kam? Menini durmuşum gowy tarapyny görüp bilýän. Bu pikirlerime gowy täsir edýär. Soňam bolsa Olur. rahat ýok ýerden sen üstüňe gyýgyramak. İşte bu. Ünha şu zatlar üçin oňa sag bolsun aýtjakdym. Näme bolmadymy? Heýde bolmazmy? Hawa çağalar. Anhaş etrafymyň aragatnaşyk bölümi. Şu yerden her welaýata hat berip telegram ugradyp bilersiňiz. Han gelin bäri. Häzir size nädip hat berilýäni görkezeliň. Gelin bäri, gelin. At köp çağa gelipdir. Başlyk. Size aýtmak ýagyndan çykarypdyryn. Bular ýetimler öýün çağalary. Şuň gezmäge gelmeliler, bagşlan. Aslynda hatydyň çağa tiz galmaýanyny bilýänem bol. Çağa jennetiň idealydyr Hasan. Teresine bular. Nähil şadýan. Şu çağalar çyndanam. Yazmış olduğunuz Feride, Mahir daýy. Sen yaman göresin geldi. Mahir daýy. meňem seni göresim geldi. Mehribanım. Senem Allah hat ýazýanmy Mahir daýy? Yok. Ýöne o işin gysgy hem ha täsirli ýoluny öwrendim. Inni elmydama Allahdan dilek edýär. Menem Şu hat hostarsyz çağalar öýüne. Şu yerden bir çağan hostar galjak. keşke o çağa men bolsadym, juda bagtly bolardym. Sebäbi sen gatty oňa da adam. Edil kakam ýaly. Han çağalar gideliň. Senem ören oňat gys. Edilmeýän gyzym ýaly. Feride. Feride. Gel. Şu çağa sen. Seni gyýyl galmak üçin ýazdym şu gaty. Doğurdanmy? Çyndanam. Allah can köp sag bol. Ben teşekkür. Seni akidar mehir ver. Yok Hasan. Sen git çağalaň araşýandyr. Sag bolun mehir ver. Akşamyň haýyrly bol. Sen kim Hasan? Aman Allah. Burada benim Allah can meň adym ýazykly. Allah can. Bu nähil sahabat. Çok şükürler bolsun Allah'ım. Bu gecede kömek etmek için başlık.
Näme diýmekçi bolýar? Hani sen şu gümede şartları jogap edýärdiňa? Belki bu gyda da kömek edersiňiz diýip mene pikir etdim. Ýok, kömek etjek gel. Hatlar hükman Allah gowşaýmaly. Bize on kömek gerek. Anha iyi verecek hatım. Onu iyi verirsin ha dahi. Bolýar, iyi berer. Hedirlikdigini ona şerminem begener. Şermin diýänmi? O kim? Anha şu şerminne. Men bäwejigim. Olam kakamy gowar ya. Gutulmak üçin hem dilek edýär. Allah can, sana şükürler bolsun. Ahyrına ikisem bagtly bolurlar. Sebäbi olar biri-biriniň ýagdaýyna düşündiler. Allah Taala olary syynady. Soňundan olaram şükür etmäni öğrendiler. Durmuşy bedeýän şükür. Sebäbi şükür edeniň mutlaň hakyky eýetini tapar. Şükür eden hetdini biler, özüni tanar. Şeýlelik bilenem Allah'ın tapar. Onu tapan bolsa hiç tat ýitirmez. Onu itiren hiç tat tapmaz. Allah can, sen nähili beýge ekeniň. Allah'a şükür.